قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. Ey Muhammed, sen ayt Arapların tehalluf edip Hudaybiyaga gitmän galanlarına tezlikde sizi çağırılıp davet ediler bir jengde mahir bolan kavmlar bilen. Şolar bilen jeng edersiniz ýa-da şolar musulman bolar. Pes eger şolar muti bolup jeng etmäge hazır bolsalar, Allah tebarek ve taala şolarga iki dünýäde sowap berer. O eger yüze vurup muti bolmasaňyz, ozalky muti bolmaşyňyz ýani, onda Allah tebarek ve taala size nihayetde güýçli azap berer. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. Kör adama jengden galmagyna günah ýokdur. O agsak adamga da günah ýokdur. O meriz adamga da günah ýokdur. O her kim Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna muti bolup şolaryň aýdanyny etse, Allah tebarek we taala şonu jennete daxil eder. Ol jenneti ki 10 gasyrlarynyň we baglarynyň aşagyndan suwlar jary bolup akýardy. O her kim Hudaýyň fermanyndan ýüze wursa we Hudaýyň Rasulynyň sünnetinden ýüze wursa, şoňa nihayetde güýçli azap berer. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Tahqiq Allah tebarek ve taala mu'minlerden razi boldy. Wagtiki mu'minler sana bir bagyň aşagyna beýat edenlerinde. Pes Allah tebarek ve taala bildi mu'minleriň kalbindäki zady. Pes Allah tebarek ve taala şolarga aramış o sobat ata etdi. O şolarga padaş berdi. Tezlikde bolan feth nusretni. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. O köplerçe mal ganimetlerini keşonu alyardılar. Ve Allah tebarek ve taala tamamen işinde galip ve hakimdir. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Ve Allah tebarek ve taala sizlere köp mal ganimetini wa'da etdi. Kesiz şolaryny alarsyňyz. Pes şonu yani Hayber'in mal ganimetlerini tezlikde berdi ve adamlaryň ellerini sizden kutah etdi. Ta mu'minlerge neşane bolsun Hazreti Resul Ekrem'in sözünün hakdygyna we dogrulygyna we sizlerini dogry ýola hidayet etsin. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. Ve Hayber'in ganimetlerinden başga da mal ganimetlerini size tizlep berdi. Kesiz şoňa qadir däldiňiz. Tahqiq Allah tebarek ve taala şoňa ihat edip durandyr. Allah tebarek ve taala hemme işge qadir we başarýandyr. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. O eger kafirler siz bilen sulh etmäni jengeden bolsalardy, tahqiq şolar arkalaryny öwürlüp gaçardylar. Ondan soň şolar özleri üçin hiç bir dost we medetkar tapmadylar. سنة الله التي قد خلت من قبل
ولن تجد لسنة الله تبديلا. Allah tebarek ve Taala'nın desturu ve adet şeyledir. Odolqı geçen enbiyalarda da ve hergiz Hudaýyň desturunda ve adetinde tağyir ve tebdil tapma.